Esenlikler ildeşler, ildeşler. E, bugün ben size gaty gyzykly bir sany erteki aýdyp berjek. E, ine türk yazary Sebahaddin Ali'niň e, Syrçaly köşk diýen bir ertekisi bar. E, şunu aýdyp bereýin siz diňläň, netije çykaryň. Bu erteki kim hakda, kimler hakda, näme hakda e, özüňiz şurada kommentariýalarda düşünjeňizi ýazarsyňyz. Bu e, erteki türk dilinde aslynda ýazylan, türkçe. Ýöne men e, güçüm ýetençeli e, türkmençe aýtmaga çalışjak. E, eğer türkmen, türkmençe kelimesini sözüni tapmaýan wagtym türkçe aýt e, goşuljak goşulyp biler. Öňünden bagyşlama isleýän sizden. Indi bu e, ertekiniň ady Syrçaly köşk dedim. Bu Syrçaly köşkde näme bolan, e, näme hakynda? Şu Syrçaly köşk bir günleriň birinde e, üç sany dost bolan. Bu üç dost e, doğuştan ýalta. Hiç bir işe ýaramaýan, e, hiç bir işiň başyny tutup bilmeýän. Ine bizleriň dilimizde aýtsak, moşennik. Üç sany dost bolan. Bular e, günüň birinde şu depeye çykyp, dagyň ýokarsyna çykyp, şuny ýaly edip aşağı seredip, synlapdylar. Kim näme edýär, nähili ýerler bar. Soň bir şäher gözüne ilen bularyň. Bir şäherje. Gözüne ilen, e, soň şöyle oturyp maslahatlaşyplar. E, bu şäherde näme bar, kim, nähili adamlar ýaşaýar. Soň e, görseler, Ary gibi çalışýar adamlar şäheriň içinde. Her kimiň özüniň dükany, özüniň öýi, işi, güji. Hiç kime o şäherde ýaşanlaryň hiç kimiň üstünde bir başlygy ýok, hiç kime garaşsyz däl. Hiç kime bagly däl. Her kim öz işi bilen, öz nämesi bilen e, arkaýyn işini işläp ýören adamlar. Soň bular e, şu maslahatlaşyp şäheriň içine gideceğiz, adamlaryň arasyna, köpçüligiň içine gidip Şu köpçüligiň içinde bir sözi aýtmaly. Ýagny slogan diýýäs ýa biz. Şu e, kod söz diýip. Aýdyn şuny, kod söz. Şu sözi hemme ýere giden üçümizem her ýere aýrylyp adamlaryň arasynda şu sözi aýdyp geçeli diýip. Söz e, nähili ajaýyp bir şäher. Haýran galyjy bir şäher diýip aýdýas diýip. Soň şäheriň e, düş, e, depeden inip şäheriň merkezine gelip, ýagny bazaryň içinde adamlaryň köpçüligiň arasyna goşulypdy bu üçüsi. Goşulyp, her kes her ýerde bu şäher nähili bir ajaýyp şäher, nähili haýran galyjy bir şäher diýip aýlanyp başladylar. Soň muny gören e, ýaňky şäheriň ýaşaýjylary, eşden adamlar, näme üçin sen, sen şäherimize haýran gal, haýran galyjy bir şäher diýeň, näme üçin ajaýyp şäher diýeň diýip sorap başladylar, yzyna düşüp başladylar. Soň şu ýerde e, näme edip adamlar ýaňky üçüsini toplap, näme üçin munuň ýaly dep aýdýaňyz biziň şäherimiz hakynda diýen. Siziň şäheriňiz gaty bir haýran galyjy, ajaýyp bir şäher. Ýöne siziň syrça köşküňiz ýok eken dep aýdan. Aýdypdylar. Syrça köşk näme dep soradym şu ýaşaýjylar. E, näme gerek bu syrça köşk? Näme demek e, syrça köşk? Dep e, soran. A den syrça köşkde den, e, ýani başga şäherlerde den syrça köşk bar den, ama sizde ýok eken dep aýdan ýaňky Näme işimize ýarajak bu syrça köşki den? Bu syrça köşki size şäheriňize at-abraý getirjek. Ine bizlerde baram ak binaly jaý köşkler, mramorny, mermerli, ak mermerli dep aýdýarsa biz şunuň ýaly bir köşkler. Bu diýen şäheriňize diýen ak at-abraý getirjek diýen, sizde ýok eken diýipdi. Soň bizlere gerek ýok ki, bizler şunsuzam ýaşap ýörüs diýen. Ýok diýen, u diýen ana siziň diýen şäheriňize gaty bir e, näme şan-şöhret getirjek diýen. Soň adamlar A diýen başga eger başga şäherlerde hem başga şäherlerde şunuň ýaly syrçaly köşkler bar bolsa onda bizler hem guraly diýen. Ýani bunuň ýaly bir şan-şöhret getirjek bolsa, at-abraý getirjek bolsa onda biz hem guraly diýen. Soň ýaňky e, üç dost ýok diýipdi. Ýani siz gurup gurup bilmeýäňiz näme üçin oňa ýamanam köp e, näme gidýär. Masraflar çykdajy köp boljak o köşkede. Bolsun diýen, bizleriň güçümiz ýetýär buňa diýen. Soň bular syrçaly köşki gurmaga başlapdylar. Adamlar, köpçülik ýaşaýjylar toplanyp, her kim öz güçüne ýeteniçe topur, kimi topur alyp gidip, e, nämeden, kömek eden, kimi daş daşan, şunuň ýaly edip syrçaly köşki ýasapdylar. Gurupdylar. Soň bu ýanky üç dost syrçaly köşküň içine girip ýaşap başlan. Soň seredip dursalar, bu syrçaly, ine-de ýaşaýjylar sögünen, ine syrçaly köşgümiz boldy, ine biziňem gaty gowy, owadan syrçaly köşgümiz boldy diýse, ýok diýipdi. Bu köşgi sag boluň, köşgi gurduňyz, gowy edip gurduňyz, ýöne bu siziň şan-şöhratyňyza, abraýyňyza laýyk däl haly. Aly bunuň yzy köp, gurmaly zatlary köp diýip, ýene bir gat gurmaly diýip aýdypdy ýaňky üç dost. Bu adamlar ýene Iýjegine içjeginden aýyryp, güýçi ýetenden ýene näme edip topur daş daşlap, ýene ikinji gatyny gurupdylar. Ikinji gatyny guransoň biraz ulalan köşk, soň içine adam işlemeli adamlary alyp başlapdylar. Işlemeli, ýagny dost, ýaňky üç dostuň hyzmat etmeli adamlary, ýagny bizeniň dilde aýtsak ýalakalar, işine ýarajak adamlary köşküň içine alyp başlapdylar. Alyp hyzmatyny görüp başladylar. Soň garap otursa, soň näme edipdiler? A depdi, ikinji gatyny gurduk, gaty owadan boldy. Bunuň üçünji gatyny gurmasak bolmaýar. Näme üçin diýende, bizler syrçaly köşke sygamyz ýok depdi. Içine girip ýaşap başlaýan, işini, hyzmatyny edip başlan adamlar sygan ýok depdi. Munuň üçünji gatynam gurmaly bizler depdi. Soň munuň üçünji gatyny gurup başlapdylar. Üçünji gatam owadan, gaty gowy. Yzly-yzyna şu gat-gat nämeler köşk ulalyp giden. Içiniň adamlaram köpelip başlan. Soň günüň birinde ýaňky ýaşaýjylardan biri aýdypdy, soran, bu bunça köşküň gat-gat-gat içinde odalary hem köp, bu iş bu odalar näme işe ýaraýar diýip soraýan. Soň ýaňky üç dostuň biri çagyryp odalary görkezip näme edip, bak, bu Ine bu aşhanasy, ine bu kir ýuwýan ýeri, ine bu bizeriň hyzmat edýän adamymyzyň odasy, ine bunuň munuň, ine bu buhgalteri, ine bulam bolsa nalogy, sizler pullary getiren wagty hasap ýapýan buhgalteri. Siz pul getirmeýän wagtyňyz hasapyny näme edýän nalogy. Getir, sizi getirtirmek üçin ine polisler. zatlary ýediňizde içiňizden ýemek içmegiňizden aýryp köşke getirýäňizä ana şular üçin polislar ana soň siz getirmeýän wagtyňyz siziň baryp barlajak sizi baryp üstüňizde näme etmek üçin ine mehme adamlary diýese ana şular milli Ana şular hökman şular üçin odalar gerek däl. Şunuň üçin hökman köşki uly edip gurmaly däl. Bolýa. Soň bular Soň bu köşküň içine girip ýaşap başlan adamlar artyk görüpdiler mugt ýep-içer bar, mugt ýaşaýyş bar, gaty gowy ýaşaýyş bunuň içinden çykasylar gelmepdi. Ýaňky getirýän adamlar bar ýaşaýjylar. Getir, zat getirýärler, bulary bakýarlar. Şularam uje haýwan ýerine ýerinem goýmapdylar. Hiç kim, ýagny bularyň içinde hyzmatkerleri, zatlary, ýagny polis, MHM, ýene bilmän migrasiýa dedim, şularam şularyň içinde köşgüň, şular uje bulara hyzmat etme etmän başlan. Şu köşgüň içine girip ýaşanlar Bulara halkyny esgermen başlaýan. Şu şuň ýaly aýdyn-da. Soň soňra şu köşgüň içinde ýaşap ýörýän ýaňky darmaýetler deýin, darmaýetler özlerine ýene daşyndan ýaşaýjylaryň arasyndan özlerine ýalakalar toplap, şäherleriň ýaşaýjylaryň arasyna adamlaryny ýalakalaryny ugradyp, ine şu köşk gaty güçli köşk. Gaty bir mükemmel bir köşk, ýykylmaz bir köşk, gaty ýaňky goralan köşk dep adamlaryň arasynda, ýaşaýjylaryň arasynda ýaýradyp başladylar şu sözi. Soň adamlaram şu dogrudanam bu köşk ýykylmaz, güçli köşk, goragçysy köp dep ynanyp başlaýanlar. Ynanyp başlapdylar we elinde awuçynda näme bolsa adamlar getirip bu köşküň içindeki adamlary doýuzmak üçin Bulary bakmak üçin elimde näme bolsa işläp hyzmat edip getirip başlapdylar. Getirmeýän adamam bular biraz dil dili çykaryp gürleýän adamam getirip ýaňky köşküň podwalyna atyp başlapdylar. Ýaňky polislary içinde işleýänleri hyzmatgär ýalakalary deýin köşküň ýalakalary bu adamlary podwala atyp başlapdylar. Soňra. We soňra bu ýaňky Köşkde, Syrçaly köşgüň içinde ýaşaýan darmaýatlaryň daşyndaky ýalakalary halkyň arasyna halkyňa gorky salmaýa başlanlar. Gorky nähili salýarlar? Dogrudanam bu Syrçaly köşk ýykylmaz, güýçli we Syrçaly köşke dil ýetireni ýa-da bolmasa närazylygyny görkezeni podwala atylýar diýip şuň ýaly edip ýykylmaz, bölünmezini halkyň içine şuň ýaly ýaýradanlar. Halk dogrudanam gorkup, şunuň munuň ýykylmaz bir güýçli, kuwwatly bir köşkligine ynanyp başlaýanlar. Soňunda bu bu halky jemgyýet ýaşaýjylar işläp, hyzmat edip, toplap elindäki bar-ýoguny hemme zady bu köşgüň içindäki ýaşaýanlara ýedirip, içirip, doýuzyp bilmeýärler. Çünki bu köşgüň masrafy gaty köp bolan. Gat-gat-gat atyn açyn näme edinçe ýükselinçe gatlar masraflaram köpelip başlaýan, ýalakalaram köpelinçe ol ýalakalaryny hem doýduryp başlap bulary hyzmat edenleri hem doýdurmaly bular. Hemmesi halkyň eline gara oturanlar. Halkyň elinde näme bar, näme ýok alyp başlapdylar. En soňunda halkyň elinde hiç zat galmaýan. Galanam şu gapysynda bir iki sany goý, bir sany, iki sany goýlary galan. We en soňunda şu goýlaryna hem göz dikenler bular. Şu Syrçaly köşküň ýaşaýjylary, darmaýatlary. Soňunda halk mejbur en son şu galanja goýunam köşke getirip bermeli bolanlar. Çünki gorky bar halkyň gözünde. Getiripdiler, ýöne närazylygyny açyk-açyk aýdyp bilmeýärler. Açyk aýdyp bilmeýän üçin öz aralarynda sessiz-sessiz şuň ýaly bir nägileligini görkezip başlapdylar. Ýöne şularyň arasynda özüniň arasynda ýalakalary bolany üçin bu ýaňky bularyň halkyň jemgyýetiň arasyndaky nägilelik köşke ýeten. Köşke ýeteni üçin köşküň içindäki ýaňky ýalta üç sany dost dedimä, şularyň biri çykyp balkona gürlemäge çykan. Ilat diýen, ýagny jemgyýete ýüzlenen, jemgyýet diýen, ýagny şükür ediň diýen. Şunuň ýaly ýemediňiz, içmediňiz, giýmediňiz, gaty agyr günleri geçirdiňiz, ýöne siziň iň soňunda bir syrçaly köşgüňiz boldy diýen. Siziň üçin bu abraý, siziň üçin bu şöhrat diýen. Şükür ediň diýen. Kyn günler geçirsem, ýöne bizleriň şuň ýaly siziň şanyňyza laýyk bir köşgüňiz boldy diýen. Siziň diýen Dogry däýen, eliňizde bar ýoguňyzy getirip bize berdiňiz däýen, şükür ediň, ine goýnuňyzy soýýas däýen, ýöne biz muny hemmesini ýemeýäs, hemmesini ýemedik däýen, hemmesini ýemedik, size siziň hem paýyňyz bar, näme etmäň, gaýgylanmaň däýen, size hem paý çykardyk däýen. We ýaňky getirilen goýlar köşgüň içine pişirilmek üçin, kesilmek üçin girizilýär. Soňunda ýaňky halka hem paý çykaryp başlaýarlar. Näme bu? Goýun kellesi. Ýagny goýunlaryň kellesi halka paýlanylýar. Soňunda kellesi paýlanylýar we goý her ýagny halk her kim özüniň kellesini goýunyň kellesini alyp gidýär gidip oturanda biri görýär goýunyň beýni ýok ýagny meýni ýok goýunyň kelleniň meýni ýok. Soňra yzyna arkasyna garap ýaňky balkonda duran adama ýüzlenýär. A bu goýnuň diýýär kellesiniň diýýär meýni ýok diýýär. E näme üçin içjeksiňiz meýnini diýýär. Zaten sizler diýýär munuň nähili ýemesini bilmeýäňiz diýýär. Nähili pişirmelisini, nähili pişirmelisini bilmeýäňiz diýýär. Ýemeli däl-de pişirmelisini. Bolýar. Soň ikinjisi görýär goýnuň dili ýok. Soňra ýene ýüzlenýärler. E hany diýýär, munuň bu goýnuň diýýär dili hem ýog-a diýýär. Ýagny goýunlaryň dili ýok diýýär. E näme üçin dilini näme üçin etjeksiňiz? Zaten sizler ony ýemesini bilmeýäňiz diýýär. Ýa meýnini pişirmesini bilmeýäňiz, e, dilini hem ýemesini bilmeýäňiz diýýär. Bolýar, soň üçünjisi bakýar, goýnuň, ýagny kelleniň Gözi ýok. E, üçünjisem aýdýar, a bunuň diýýär, gözem ýog-a diýýär. E, gözi näme üçin etjek sen? Zaten sen onuň kullanmasyny bilmeýäň, nähili işletmesini bilmeýäň gözi näme üçin etjek sen diýýär. Soňra şu ýerde dördünji adam, bolýa diýýär, bu kelleniň diýýär, meýni bolmasa, dili bolmasa, gözem bolmasa, onda boş kelleniň maňa hiç geregi ýok diýip, ýaňky Fyrçaly köşgüň, syrçaly köşgüň nämesine fyrlatýar tarap. Soňra bir garasa ýaňky syrçaly köşgüň bir diwary kopup ýaňky ýykylýar. We halk haýran galýar. E hany diýýär, bu güçli, kuwwatly, ýykylmaz köşgüň diwary ýykyldy diýýär. Hemmesi haýran galýarlar. Soň ýaňky adamlar, halk, jemgyýet, ýaňky boş kelleler bar-a, meýinsiz, dilsiz, gözsüz boş kelleleri fyrlatyp başlaýarlar syrçaly köşgüň üstüne. E görseler, ýaňky syrçaly köşk ýykylýar. Ýer bilen ýeksan bolýar. Ýaňky syrçaly köşgüň içinde galanlar, gapysynyň öňräginde duranlar gaçyp ýetişýär. Ýöne içinde galanlar hemmesi ölýär. Ýöne halk hiç zat ýok ýaly edip temizleýärler onuň aşagyny, ýaňky üstüni. Hiç bir syrçaly köşkden hiç zat galmaýar. We günler geçýär, ýyllar geçýär. Asyrlar geçýär. Ýöne bu şuň ýaly bir halkyň arasynda bir erteki ýaly, öýki ýaly bolup galýar. Ýöne dilden dile geçip muny aýdyp şuň ýaly edip aýdyp berýärler adamlara. Soňky taryhda taryhda däl-de ýaşaýjylara aýdyp berýärler şuň ýaly öýki ýaly edip, erteki ýaly edip. Bir jemgyýete diýe syrçaly köşgüň geregi ýok aslynda diýe. Eger günüň birinde diýe syrçaly köşgüňiz bolan ýagdaýyndam diýe, bu syrçaly köşgi diýe güçli, kuwwatly edip, güçli, ýykylmaz diýip düşünmeýin diýe. Bu syrçaly köşgi ýykmak üçin üç-beş kelle ýetýär diýe. Indi şu ýerde ildeşler, bu ýazaryň men meniň hazirki şu bu ertekini diňläp düşünjem. Ine bizeriň hazir Türkmenistanda bolup oturan zatlar ine gupbaly köşk diýäýiňiz-ä, gupbaly köşk ýykylmaz güçli diýäýiňiz. Gupbaly köşk diýýänim fiziki ýagdaýynda, ýagny bizeriň hazir goşa dyrnak içinde hökümet, hökümet ýykylmaz güçli, kuwwatly diýäýiňiz-ä, aslynda üç-beş kelle ýetýär ony ýykmaga. Güçli, üç-beş sany kelle bolsa, akylly, okumyş, bilinmiş, ine, Merdan Muhammedow ildeşimiz bar. Nähili güçli, okan, bilimli, şunuň ýaly aýdyňlanan adamlar bolsa, üç-beş sany, aslynda ýykmak kyn däl. Ine, ertekide men şuna düşündim we sizem öz düşünjeleriňizi, öz pikirleriňizi şöyle kommentariýalara ýazyp geçseňiz ildeşler. Näme düşündiňiz şulary meniň aýdanlarymy şu erteki erteňde. Soňam men belki gowy edip düşündirip bilmedim. Öňünden bagyşlama soradym sizden. Şu ertekiniň ýaňky ýazaryň hekaýasyny wideonyň aşagyna ssylkasyny goýjak. Türkçe düşünen ildeşlerimiz girip diňlesin, gowuja diňlesin we şurda kommentariýalarda ýazsyn düşünjesini. Köp sag boluň ildeşler.